Biz maydanda bol, Belvadan kan geçtik, tılda yürüp, köz yaşımızda köl öttük. Gün tünden yenbek edip, jeniş için teri töktük. Osunun bärin biz tarih aldında, otan aldında, adamgerçilik, namus aldında, ak niyetben azamatlık borçumuzdu ötöüşün istedik. Söýtüp onu abroýman aktadyk. Bul jeniş bizge arzanğa tüşkön jok. Bizden erwagymyzdy ýalpastan ulu otanymyzdyn kädirin, namusun maktan şekerlikde azamatlar bolup ösünler. Ömrümüz güldönüp, edebiyetimiz, medeniyetimiz örkündey versin. Merekem kutlu bolsun ulu halkym.